Ähliňize salam. Kultum kanalyna hoş geldiňiz. İlki bilen videomuzda başlamadan kanalyma abone olma we like basmayı unutmayın. Başladı onda videomuzda. Bugünkü videomda size öň bolan suratlaryňyz ýa-da häzir udalyt bolan suratlaryňyzy näde tapmak? Öň bar suratlaryň häzir ýok bolsa şonu izine getirmek. Ekran Play Market'e girýäňiz. Ondan soň gözle ýerine восстановлен фотограф diýip ýazýaňyz. Восстановление удалениях фото. Şöyle aşağı geldiğinizde şu zazı skачать восстановление удаление фотографий. Sonra girýäňiz, ustanowить edýäňiz, ondan soň открыть düýmesine basýaňyz. Ondan soň biraz garşýaňyz. Восстановление basýaňyz. Şuradan восстановить удаление фотографий. Biraz garşýaňyz. Yo, how does every beat this dude makes come out so hard? Şöyle показать удаление файлы. Yine benim önkü bolan suratlarımı belirtedin. Videomuz gördüğünüzde yaran bolsa like basın, abone olun dostlarım. Videoları dostlarımla paylaşın. Men sizden hoşçakalın. Sağ olun.